Assalamu alaykum mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, gadarly aýdym saatçylar. Her bir ötüşleri aýdymdyr saatlary siňip dabarasy gadal bolup ýaňlanýan Türkmenistan paragatçylygyň we anaşyň watanaty ýylmydam elbetde şahatlygy şowguny besenip tamamlanyp barýar. Gahrman arkadaşly ýurdumyzda täze 2020-nji ýylmy ýetip gelýär. 70-nyň başynda ýetip gelýän täze 2020-nji ýyl bilen biz siziň her biriňizi gahrman arkadaşymyzy tüýsürüňizden gutlaýar. Oy gelecek täze 2020-nji ýyl arysgally, döwletli, düşümli, bagtly ýyllaryň biri bolsun. Täze 2020-nji ýyl siziň her biriňiziň maşgaly ojoklarynda gülkü şahatlyk, arysgal döwlet, bagtýarlyk getirsin. Elbetde gepleşimizin başynda biziň milli medeniýetimizde, sunwatumyzda şäkli sarpa goýýan Halipa şägirtlik mektebini giňerme eýeden arkada prezidentimize tüýsürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalarymyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşy hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe şeýle toýly günler, bayramly günler ýar bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Wady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän o wady saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanynda tomoş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, o wady saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan aýdym şeýdimiz bilen bizi tanış edýäs. Ýagny biz o wady saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmenistanyň Türkmen Gaz Döwlet Konseriniň medeni işöwürlik merkezine ýazgy etmek makul bildik. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň aýdymçysy Türkmenistanyň Türkmen Gaz Döwlet Konseriniň medeni işöwürlik merkeziniň aýdymçysy elbetde Mekan Narguliýew özüniň sadyny ýetirýän gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýar. Mekan gepleşigimizi hoş gördük. Gahrman arkadaşly ýurdumyzda bir şahatlyk bilen, şowgun bilen elbetde täze 2020-nji ýylmy ýetip gelýär. Täze ýyl bayramçylygyny ýetip gelýär. Täze ýyl bayramçylygyny kiçik ýaşy çağlardan başlap uly ýaşy adamlara şendi ýaxşy niýetler bilen, ýaxşy arzuwlar bilen garaşýar. Diýarymyzyň ähli günjogunda bedelgi arşalar aýdym saatyň o wady belent ýaňlanýar. Gepleşigimiziň başynda bir bayramçylyk bilen ileşmemizi gutlasaňyz, o wady arzuwlaryňyzy ileşmede beýan etseňiz, bayramlaryňyz gutly bolsun söz sizden başlyna. Sağ ol Muhammed Orat, pursatdan peýda bolan Halipa arkadaşymyzy Türkmen halkyny täze ýyl bayramy bilen tüýsüreňizden gutlaýar. Ýurdumyzda diňe toýlar bolsun. Goý täze 2022-nji ýyl arysgaly düşünmeli ýyl bolsun. Bilen şular ýalak bir owadan binalarda, köşkgal binalarda işlemek üçin uly mümkinçilikler döredýän Halipa arkadaşymyzy köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, tutýan tutum işler elmydam rowaj alsyn. Köp sag bolun Mekan, eden arzuwlaryňyz hasyl boldun. Bizem size sunuň dörejlik äleminde tüýsürekden arzuwlaýas. Indi Mekan görüşümüz ýalyp täze ýyl bayramçylygymyz ýetip gelýär. Hemme ýerde şatlyk, şowgun gepleşigimiziň bugünkü sanynda aýdym saatçylarymyz üçin bir gowy aýdymlar, ajaýyp aýdymlar elbetde ýerine ýetirip berersiňiz. Indi Mekan tomoşaçylarymyzdan tomoş etmäge taýyn bolsa, biziň gepleşigimiz bir näçe şertlerden ibarat. Eger taýyn bolsaňyz gepleşigimiziň birinçi şertine başlaýly. Başla taýyn. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, o wady saknaty gepleşigimiziň birinçi şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinçi şerti elbetde kalba singen aýdymlar diýip atlanýar. Kalba singen aýdymlar şertimizde Mekan, siz bize häzir kalba singen aýdymlardan 3 tane aýdym hödürlemeli. Ondan soňra bizim şol 3 aýdymy gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýollan ileşmede jaň edip telefon arkaly hödürler. Jaň etjek ileşimiz siziň 3 aýdymyň içinden bir aýdym saýlar, haýsy aýdym saýlajagyň belli däl. Eger haýsy aýdym saýlasa, şol aýdymym gepleşigimiziň şu birinçi şertinde ýerine ýetirmeli. Şertime düşükli. Onu aýdymlaryň atlary bilen ileşmede tanıştyrsak, birinçi saýlan aýdymlaryňyz Türkmenistanyň atgydan artist Nurak Tokaýewiň dörejiliginden Yar. İkinci Senmediň. Üçüncü Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulty Türkmenistanyň halk artisti Halipam Kakydur Täziýewiň Dilber diýen aýdymny. Dilber. Elbetde aýdymlar biziň Ustad Halipalamyzyň dörejiliginden. Onda bizim gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS ýollan ileşmede häzir jaň edýäs. Göreliň, jaň etjek ileşimiz Mekan Narguliýewiň ödürlen aýdymlaryndan haýsy aýdym saýlar gelin göreliň, tomoş edelim. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Wady teleýiliminiň o wady saknaty gepleşiginden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy Aktay Dünya Gödel. Dünya Gödel biziň o wady saknaty gepleşigimiziň bugünkü sanynda Zekin aýdym şeýle Mekan Narguliýew gatnaşýar.
İlki bilen biz sizi yetip gelýän täze bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýas. Goý täze 2020-nji ýyl siziň başgalaňyda da Arskal döwlet gülkuşatlyk bagtyarlyk getirsin. Dünýä gözel bizim gepleşigimiziň bugünkü sanynda Mekan Nargyly sadan niýetler bilen gatnaşýar. Mekan kalbasyňan aýdymlardan bir de 3 tane aýdym hödürledi. Şol 3 aýdym bilen häzir biz sizi tanış edýäs. Şolaryň içinden häzir siz bir aýdym saýlamaly. Eger haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdyma Mekan siziň üçin gepleşigimiziň şu birinji şertini ýerine ýetirip berer. Bolýar. Aýdymlaň atlary bilen tanış edýäs. Birinji Ýar, ikinji Senmediň, üçünji Dilber. Indi şolaryň haýsyny diňlemek istäýär. Senmediň belläýin. Bolýar. Senmediň diýen aýdym onyp Mekan Nargyly häzir siziň üçin ýerine ýetirip berer. Gepleşiklerimiziň minlik sanlaryna gatnaşyp duruň. Bolýar sağ bolun. Menim şu pursatdan teýip alan halkymyzy hormatly prezidentimizi ýetip gelýän täze bayram bilen gutlaýar. Goý her bir öýde sağ gülküler ýaňlanıp dursun. Ýurdumyz parahat bolsun, döwletli ýyllanmadan biri bolsun. İşiňizi üstünlük arzu etýän. Köp sağ olun dünýä gözel. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizim siziň işiňizde uly üstünlikler arzuwlaýas. Ýene bir ýolap ýetip gelýän bayramlaryňyzdan gutly bolsun. Sağ olun. Köp sağ olun. Inep görüşmede Mekan jaňa da niýleşmede Halypap Nurya Toqqan dörözünden Senmediň diýen aýdym saýlady. Onda da şol aýdymy ýerine ýetirip ber, aýdym sa söýjülenmeden diňlesinler, diýin jaltynlar. Homedarar Aştayda Senmediň diýen aýdym ýerine ýetiren ýygynyň Ýar diýen aýdymy bilelikde ýerine ýetiren. Bolýar. Onda mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, o wada sahnat gepleşigimizi Mekan Nargyly ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýäs. Sizem tomoşa etmeňiz, dowam ediň, diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Yanım yalan töýgüden, kalbim doly gaýgydan. Yanım yalan töýgüden, bu duýgumy duýmadyň, söýen ýarym senmediň. Bu duýgumy duýmadyň, söýen ýarym senmediň. Yalan töýgän alyp, geripdiren gonyp. Yalan töýgän alyp, geripdiren gonyp. Menüdüp salınmadın senmediň. Buna mani menüdüp salınmadın senmediň. Tüyün yarım das bolun, yastıkta yollaş olan. Tüyün yarım das bolun, iki gözüm yaş olur almanarım senmediň. İki gözüm yaş olur almanarım senmediň. Yalan tüyün alyp, gelipdirin gonyp. Yalan tüyün alyp, gelipdirin gonyp. Menüdüp salınmadın senmediň. Buna mani menüdüp salınmadın senmediň. Yalan tüýgän alyp, gelipdirin gonyp. Yalan tüýgän alyp, gelipdirin gonyp. Menüdüp salınmadın senmediň. Buna mani menüdüp salınmadın senmediň. Söýen ýarym senmediň, almanarym senmediň. Aýrylygym senmediň, intizarym senmediň.
meni yar ya. Allah çiğer bağrımı, dağlayır meni yar ya. Baba sanın sevdiği, mahbubu seni yar ya. Aşıklarım ardığı, mahbubu seni yar ya. Baba sanın sevdiği, mahbubu seni yar ya. Aşıklarım ardığı, mahbubu seni yar ya. Asıl mıdır yar ya? Şekti midir şeker mi yaman mıdır yar ya? Yar ya deyip ağlar men gelir misin yar ya? Molla Tahir adımı bilir misin yar ya? Yar ya deyip ağlar men gelir misin yar ya? Molla Tahir adımı bilir misin yar ya? Deyip ağlar men gelir misin yar yar? Molla Tahir adımı bilir misin yar yar? Yar ya deyip ağlar men gelir misin yar yar? Molla Tahir adımı bilir misin yar yar? Bilir misin yar yar? Gelir misin yar yar? Ene mehrbany ileşler, hormatly tamaşaçylar, görüşmedi ýalyp, jaňa dilen ileşimiň istegini kanagatlanyryp, Mekan Narguliýew senmediň diýen aýdymy ýerine ýetirdi. Ýygyndana elbetde ýar ýar diýen aýdymam ýerine ýetirip berdi. Halypa Nuriyat Tokaýewiň dörejünden Mekan köp sag bolsun aýdýas. Elmedam arkadagy ýurdumyzda owadyň hasam belentleri ýanglansyn. Indi Mekan gepleşigimiň ikinji şerti bar. Elbetde ileşmediň hem has bir gowurýan şertleriniň biri. Eger gep taýyn bolsak, ikinji şertimize başlaýyn. Başlaýar. Mehriban tamaşaçylar, edidi ileşler, owady sahnat gepleşigimiň ikinji şertine başlaýas. Gepleşigimiň hem ikinji şerti seniň üşügiň diýip atlandyrylar. Seniň üşügiň şertimizde biziň sesreşýormyz häzir Halypalyň dörejünden aýdymlary ýanglandyrar. Ýanglanýan aýdymlary ünsü dinläp yerine getirýän ses Halypa kimiň sesini tanamaly. Şertimi düşükli. Düşdükli. Tanardyny diýip umyd edýäs. Biziň sesreşýormyz 2 sany aýdym eşitirer. Halypalyň dörejünden 3-nji aýdymy biz telefon arkaly Halypalyň birine jaňa ders. Halypa telefon arkaly bize 3-nji aýdymy yerine getirip berer. Elbetde Halypaň yerine getirýän sesinden Halypany tanamaly bolarsyňyz. Başlyna. Eger almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplamadan bar. Eger bilseňiz gönül jogap berip bilýäňiz. Ona mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, seniň uşuň sakypamydan barynjy aýdymy ýanglanýar. Mekan aýdym gitdi, ünsü dinleýär. Asmanyalı halvi bar, zolunaydık yalvarar, bir mülayim sülmürer, yağın gıyr ya cemal, bir mülayim sülmürer. Yağın yazıma. Elbetde yerine getiren Halypany tanadymyň bir jogaplar alýasmy? Yerine getiren Halypamy aýdaýyn gönlüňden. Türkmenistanyň halk artisti Özgel Tekaýew. Jogaplar almasyzdan gönlüňden jogap berýär. Jogap kabul edýär, mehriban tamaşaçylar. Jogap dogry, berekeller. Elbetde jogap dogry, dogrudan da yerine getiren Halypa Türkmenistanyň halk artisti Özgel Tekaýew. Indi häzir ikinji aýdym ýanglanýar Mekan. Ikinji aýdymam ünsü dinlemeli. Elbetde ikinji ýanglanjak aýdymam sesinden gönlüňden tanardyňyz diýip umyd edýäs. Onda taýyn bolsaňyz aýdym bitdi. Sizin jogabyňyz? Türkmenistanyň atgadan artisti Nuriyat Tokaýew ýerine getirýär Halypany. Berekeller, elbetde jogap dogry, mehriban tamaşaçylar, dogrudan da Türkmenistanyň atgadan artisti Nuriyat Tokaýew. Indi Mekan häzir biz 3-nji aýdym ýangyda işimiz ýa Halypa jaňa diýäs. Halypany kimligi bilen mehriban tamaşaçylar teksidem tanıştyrmyzok, Mekanam tanıştyrmyzok.
Görölüň jaňaça halypamyzam mekan sesinden tanarmyka? Muny da almak istesem jogaplar bardyr mekan. Eger bilseňiz gönlün jogap berip bilýän. Alo, Halypa, salamu alaykum. Waalaikumsalam. Biz Türkmene wasile ilminiň owazy sahnat gepleşiginden jaňa diýýär Halypa. Siziň kimligiňiz bilen intak tomoşaşlarymyzdan tanıştyramyzok. Gepleşigimizde gatnaşan Aýdym şeýnam tanış edemizok. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Türkmenistanyň Türkmen Gaz Döwlet Konseriniň medeni şöwürlik merkeziniň aýdymçysy Mekan Nargulyw gatnaşýar sazyň diýitleri bilen. Halypa, mümkin bolsa bir aýdymlaňyzdan bölek ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra mekanyň berjek jogaby bilen bize tomoşa diýen tomoşaşlarymyz bilen hemmämiz bilelikde tanışýarlar. Başlayalım mı Aydın? Ulu höwes bilen Halypa siz dinleýäs. Şelte de şarada zülfikarını gel nesana gel sonandığın bağına besledit almalarını gel bileceğinin bilen u sonandığın gel toy nesana gel sonandığın gel toy bileceğinin bilen u sonandığın. Köp sağ olsun Aýdýas Halypa. Ulgamda garaşmaňyzy haýyş edýäs. Häzir mekanyň berjek jogaby bilen hemmämiz tanış bolýas. Mekan dörsan jogaplar, baz jogaplar alýas. Jogaplar alaýny. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Rehnet Arnagylyjew. Ikinji Daňatar Gurbanow. Üçüncü Toýgul Jepbarow, dördüncü Suhan Oraberdiýew. Daňatar Gurbanow. Daňatar Gurbanow diýip jogap berýäňiz. Indi şu jogapda galýas. Galýaňyz bolýar. Jogap kabul edýäs. Mähriman tomoşaçylar, aýdymy ýerine ýetiren Halypa. Daňatar Gurbanow diýip Mekan Nargulyw jogap berýär. Jogabam dogry. Elbetde jogap dogry. Aýdymy ýerine ýetiren Halypa Daňatar Gurbanow. Daňatar agap köp sag bolsun Aýdýas. Gepleşigimizde gatnaşyp ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin sizi ýerine ýetiren aýdymyzdan Mekan Nargulyw tanamak başardy. Halypa, Mekan Nargulyw etjek arzularyňyz bolsa, söz sizden iýleşmede ýetirjek arzularyňyz bolsa başlygyna. Milli sungatymyň, milli medeniyetimiň hak bolanlary, gahrman arkadaşyň başda durmagyna, näfa Halypa şäherçi görnüne ulakan ýol açyldy. Mekan ýerinde ýaş aýdymçylary ulakan üstünlikler arzu edýärdi. Bular gelecekde garaşy bir taraf Türkmenistan diýarmyň ötüşüne öz Mahmanowalarla goşmagyny bunun öýlekde Şirnowallaryň sungatlarynda ulakan üstünlikler arzu edýärdi. Şu ajaýyp problem peýdalanyp ýetip gelýän 2022-nji ýyl täzir bayramçylygymyz bilen kulli Türkmen halkymyzy gahrman, mähriban arkadaşymyzy çyn ýürekden mähirli gutlaýar. Köp sag bolun Daňatar agap, eden arzularyňyz hatyrly bolsun. Biz hem sizi ýetip gelýän täze 2022-nji ýyl bilen tüýsürüňizden gutlaýas. Goý geljek täze 2022-nji ýyl siziň maşgalaňyzy arskal döwlet bagyt-bagtyarlyk gülükşatlyk getirsin. Owadyňyz elmi dama sunuňa sarpaly arkadaşly ýurdumyzda ýaglanyp dursun. Sag bolun. Mekan jaňadan Halypamyzdan sesinden tanamak başardyňyz. Indi gepleşigimiz ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen dowam edäýlik. Başlygyna. Ýani Muhammed Rasulullah içinde de ýaňlany Halypa Murat Tokaýewiň Aksanam diýen aýdym ýerine ýetip beräýin. Bolýar, başlygyna. Onda mähriban iýleşler, hormat tomoşaçylar gepleşigimiz ýene-de Mekan Nargulywyň ýerine ýetirjek aýdym bilen dowam edýäs. Dinlädiň jalyň lezzet alın. Duralwada duranlyp bar beriňe baksana. Duralwada duranlyp bar beriňe baksana. Gül bilen däzleşenlyp bar beriňe baksana. Gül bilen däzleşenlyp bar beriňe baksana. Aksolam bar beriňe baksana. Aksolam bar beriňe baksana. Zülpleri toğlan misli bagyt bolup dolan. Zülpleri toğlan misli bagyt bolup dolan. Garaşyp dur barolan
aşıp dur Oğlan bir verin bak sonam Ah sonam ah sonam bir verin bak sonam Ah sonam ah sonam bir verin bak sonam Gül cemalın var imen Aşık yedin birimen Gül cemalın var imen Aşık yedin birimen Egleş gördüm yaremen Bir verin ey bak sonam Egleş gördüm yaremen Bir verin ey bak sonam Ah sonam ah sonam Bir verin ey bak sonam Ah sonam ah sonam Bir verin ey bak sonam Ah sonam ah sonam Bir verin ey bak sonam Ah sonam ah sonam Bir verin ey bak sonam Mehriban ileşler, hormat tomoşaşlar, aydym taýyň hormatly muşdoklary, siz Türkmen Owasy aýlymynda owazy sahnat gepleşigimizi tomoşa edýäňiz. Mekan indi gepleşigimiziň häzir 3-nji şerti bar. Mehriban ileşler, hormat tomoşaşlar, gepleşigimiziň 3-nji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň 3-nji şertim elbetde owazy sowallar diýip atlandyrylýar. Owazy sowallar şertimizde Halipanyň dörüjüne degişi bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazgy şahyrlarymyz bar, sazyny ýazan kompozitorlarymyz bar. Biz iki ur boýunça sowal taýýarladyk. Ýöne siz haýsam bolsa bir ur saýlamaly, ýa kompozitorlar, ýa şahyrlar. Haýsy ur saýlasaňyz şol ur boýunça da biz size sowal bereriz. Haýsy ur saýlaýas? Kompozitorlar saýlan. Kompozitorlar uruny saýlaýan bolsaňyz kompozitorlar ur boýunça biz size sowal berýäs. Birinji owazy sowalyny şeýlep Aydym ady Nuranay. Ol aýdma bilýäňiz. Mümkin bir bölek dinlep berersiň. Başsyna. Bilbillik kapata düşdüm. Bäwül kimin atar saçtan. Yuwunyň gulap suýyna. Yuwunyň sen bizden gaçtan. Nuranay, Nuranay, bolo bilmez ýagyty jahanna saňa tay. Nuranay. Köp sağ olsun Aýdyp Mekan. Indi ol aýdymy özüňizem toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýäňiz şol aýdymyň sazyny ýazan kompozitor kim? Men Muhammed Ara Gönlüňden jogap bereň. Jogap almasyzam. Jogap bere almasadan Gönlüň. Bolýar. Bunu jogaňyzy dinleýäs. Nuranaýyň sazyny ýazan halipamyz Türkmenistanyň hormatly İlýasy, Türkmenistanyň halk artisti öz halipam Gönlüň ony Hakydyr täzim sazy. Jogaby kabul etmelik mümkin näl. Jogap dogry. Berekellar. Dogrudan aýdymyň sazyny ýazan kompozitor Halipa Türkmenistanyň halk artisti Hakydyr Täzimi özüniň hoş owazyny da ýerine ýetirdi. Başga da bir näçe ýaş şägirdlerim bu aýdymy toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýär. Aýdymyň sözleri elbetde Saýat Nowan sözlerini döredilen şeýle owadan aýdym Nuranay. Birinji owazy sowalymyz bilmek başardyňyz Mekan berekellar biziň ardy edýäs. Indi ikinji owazy sowalymyzy ýetirýäs. Ikinji owazy sowalymyz şeýle aýdymyň ady Leyla. Indi tomuşa sormanyň ýadyna düşenler diýip umyt edýäs. Indi şol Leyla diýen aýdymyň sazyny ýazan kompozitor kim? Jogap berýäsmi? Leyla şun Bağır owasyna gördüm özüni. Şol aýdym. Elbetde şol aýdym. Indi şol aýdymyň sazyny ýazan kompozitor kim? Gönlüňden jogap berin. Jogap bera almasyzam. Hawa. Bolýar. Onda jogaňyzy dinleýäs. Jogap Daňa tarapy aýdym. kompozitor Daňa Taragöwüň sazyny döredilen Leyla diýen aýdym. O jogapda galýasmy? Hawa. Galýa. Jogap kabul edýäs Mehriban tomoşaçylar. Aýdymyň sazyny ýazan kompozitor Daňa Taragöwüň diýip Mekan nargylyp jogap berýär. Jogap Mekan näme dogry? Del jogap dogry. Berekeller. Dogrudan jogap dogry. Aýdymyň sazyny ýazan kompozitor Daňa Taragöwüň. Indi owazy sowalar sahypamyň 3-nji owazy sowaly ýetirýär. 3-nji owazy sowalymyň şeýle aýdymyň ady Ýar gelýär.
Yar gelýär diýen aýdym. Almanar geliyor, bize ta geliyor sonqa. Güneşten nur alıp bize ay geliyor. Dinläýär bolmasa bir bölüş. Dinleyin az. Tomaşaşlarymyň has bir gowy ýadyna düşýär. Onda şo yar gelýär diýen aýdymdan bir bölük estirip bermeňi ýene de ses sormadan haýyş edýäs. Ondan soňra mekan nargylygyň berjek jogaplary bilen hemmämiz bilelikde mehriban tomaşaşlar tanış bolar. Yıkılıp adarın Kuvun minin yalğıylığı tay geliyor Ürkülen bedemek düğümü Şoğla kaçıp bir de kutna bay geliyor Ürkülen bedemek düğümü Ene aýdyma şeýlerek. Indi şul aýdymyň sahyny ýazan kompozitor kimken? Muhammed Ağa gönderilen buna cevap vereyin. Bolýar. Halifamı Toygul Jepparov'un saadına döredilen Toygul Jepparov. Yerine ýetirýänem toýguljak bar. Jogap kabul edýäs, mehriban tomaşaçylar. Jogap dogry, berekellar, jogap dogry dop, Halipa Türkmenistanyň halk artisti Toygul Jepparowyň sahyny döredilen ýar gelýär diýen aýdym. Ene berekellar mekan owaly sowalar sakypamyzyň owaly sowallarynyň ählisinden töwelemi bilmek başardyňyz. Biz size mundan meýlegem üstünlük ardy edýäs. Indi şeýlep bayramçylyk gününde, şeýlep joşgunly günde, toýly günde gepleşmedi. Ýene de siziň ýerine ýetirjek joşguny aýdymlaryňyz bilen dowam edelim. Halifalaň aýdymdan dowam edäni. Başçyna. Mehriban tomaşaçylar, onda gepleşmedi. Ýene de mekan nargylygyň aýdymlary bilen dowam edýäs. Dinleýän diýjalyň lezzet alyň. Gönlüm güýdäp kapyňdan baranda Ne sebepden gülüm bana gül cemal Gölakyndan nowry baranda Ne sebepden gülüm bana gül cemal Gölakyndan nowry baranda Ne sebepden gülüm bana gül cemal Ay güllerimi seni sana ben de diyen Bilmedim sesini sana ben de diyen Oh güllerimi seni sana ben de diyen Bilmedim sesini sana ben de diyen Bak bilmedim sen beni kime ben de diyen Ne sebepten gülüm bana gül cemal Bak bilmedim sen beni kime ben de diyen Ne sebepten gülüm bana gül cemal Aşık olsalar keleşmenedin Dert doğula bir mal bilmen omadın Kargıtan kışın beni yarkatan yağdın Ne sebepten gülüm bana gül cemal Kargıtan kışın beni yarkatan yağdın Ne sebepten gülüm bana gül cemal Ey güllerimi seni sana ben de diyen Bilmedim sesini sana ben de diyen Oh güllerimi seni sana ben de diyen Bilmedim sesini sana ben de diyen Bilmedim sen beni kime ben de diyen Ne sebepten gülüm bana gül cemal Bak bilmedim sen beni kime ben de diyen Ne sebepten gülüm bana gül cemal Ne sebepten gülüm bana gül cemal Bak ne sebepten gülüm bana gül cemal Mehriban ýeşler, hormatly tomaşaçylar, görüşmedi ýalyp Türkmen wasily aýdymynda owaly sahnat gepleşigimizde tomaşa edýäňiz. Köp sag bolsun aýdýas, mekany ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Elbetde ýarymyzyň ähli günjegini aşyklar, şatlyk, şowkun, sagajyklaryň gülki sesleri, elbetde aýazbabydyr, garpamygyň paýlayan sowgatlary, bayramçylyk sowgatlary, her bir insanyň kalbynda da joşuny, arzuwlary, ýüreklerde, kalplarda gaýnap joşýar. Bizim elbetde şeýle şatlykly günde, şeýle bayramçylyk günlerinde owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýäs. Indi mekan gepleşigimiziň ahyrky şerti gelip ýetdi. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiziň ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyr.
Taylan aydımlar şertimizde aydym dinlemek sebäp gepleşmeden 0554 gysy belgisine SMS ýollan aydym ta söýjülmedi we biz şolaryň üçinden has köp istek bildirilip 3 tane aydym saýladyk. Häzir şol 3 aydym size hödürleýär. Şolaryň üçinden siz bir aydym saýlamaly, haýsy aydym saýlasaňyz şol aydym dinlemek sebäp SMS ýollan iletişmeden sany bilip seredip görürsem hem de olaryň atlary bilen tomaşaşlarymy tanıştyrar. Birinji hödürlejek aydymyz ýyllar ýatyr aramyzda. İkinci Dilber, üçüncü sen üçün. Aýsyn saýlaýas. Dilber aydym saýlaýyn. Dilber aydym saýlaýan bolýar. Onu şol aydym dinlemek sebäp SMS ýollan iletişmeden sanyny girip seredýäs hem de olaryň atlary bilen tomaşaşlarymy tanış edýäs. Ýa-ni aydymlar dinlemek sebäp SMS ýollan iletişmeden Ahly welaýatynyň Saragat etrawynyň ýaşaýjysy Gülnar Ýyzyba, Daşawdy welaýatynyň ýaşaýjysy Aýmurat Gurbanow, Mary welaýatynyň Sakarçaýa etrawynyň ýaşaýjysy Aýna Aliýewa, şeýle-de Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy Laçyn Muhammedowa, Lebap welaýatynyň Kerk şäheriniň ýaşaýjysy Almaz Babaýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gülnar Babaýewa, hem-de Ahly welaýatynyň Kak etrawyndan Muhammed Şaberdiýew ýürütip maşgala agdalar üçin aydym eşdirmegmedi haýyş edip SMS-lerini ýollapdyryp, Daşawdy welaýatynyň Görogly etrawyndan Meret Gelip Dödöküw, hem-de Mary welaýatynyň ýaşaýjysy Kerwen Aýmuradow, Lebap welaýatynyň Darganaty etrawynyň ýaşaýjysy Joşun Oradow, Ahly welaýatynyň Rejef bilen maşgalatyp gepleşmede ýygyderli tomaş edýänliklerini ýazyp ýollapdyrlar hem-de özleri üçin gepleşmede ýürütip aydym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Gepleşmede bilen SMS arkaly ýakyn ara gatnaşykda bolýan tomaşaçlarymyz gepleşimiň şupurdadyna köp sag bolsun aýdýar. Intägem dinlemek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa ýa bolmasa, gepleşimiz baradaky teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşimiň 0554 gysy belgisine SMS-lerini ýollap bilersiňiz. Gepleşimiň 0554 gysy belgisi hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Onu mekan ýankyp adagdalan bir näsep aýdym sa söýjülerimiz üçin hem-de ähli tomaşaçlarymyz üçin gepleşimizi Dilber diýen aýdym bilen dowam edelim. Başsyna. Bir mehriban ýaga düşdi dilberey, dilberey. O hakdan isten hajatyndyran gözümni hallary. Ýa yüzüni azadypdyr neçik bolar hallary. Havan gülleri Mesnun bolup sıksam çölü dağdırmağa çölleri Ya didarin bir gözü dağdır şoňa yerleri Yarım bir gün yandım ayları yılları Yarım bir gün yandım ayları yılları Gardı şoňa yerleri içik bolar hallary Mehriban iletişler, hormatly tomaşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, siz Türkmen Owady ýaýlymyna owady sahnat gepleşmede tomaş etdiňiz. Gepleşmediň bugünkü sanyny Türkmenistanyň Türkmenga döwlet konseriniň Medeni şöwürlük merkeziniň aýdymçysy Mekan Narguly sadyny ýetdir bilen gepleşmede gatnaşdyp, gidiň taýýarlan şertlemede özüniň jogaplaryny berdi. Mekan köp sag bolsun aýdy, gepleşmede gatnaşanyňyz üçin sadyny ýetdirdi, köp sag bolsun aýdýas. Elmydama arkadagy ýurdumyzda toýlarda, bayramlarda, owady sahnalarda joşuny owadyň hemişe ýaňlanyp dursun, ýetip gelýän täze ýyllaňyzdan gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Geljek täze 2020-nji ýylam siziň maşgalaňyz üçin, türkmen halkymyz üçin bir arsykally düşümli ýyllaryň biri bolsun. Sag bol Muhammed Ora, pursatdan peýdalan
yetip gelen täze 2022-nji ýylyny Gahrman arkadaşymyzy bütün Türkmen halkyny tüýsüremizden gutlaýar. Bir de şeýle mümkinçilikler döredip berýän Halip arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutjan tutum işler elmedam rowaz alsyn. Ýurdumyzda diňe toýlar bolsun. Toýlarda da aýdym sagyň owa beletden ýaňlap dursun. Köp sağ olun mekan eden arzulygyňyza hatyr bolsun. Elbetde toy bayramlaryň bedegi biziň bagyş sadanlarymyzyň ýerine ýetirýän aýdymlary saadlary täze bayramçylygynyň bedegi elbetde şu bedelgi arçalanma çağaçyklaryň gülük sesleri aýalbagydyr garpamyk. Elbetde bizem size toy bayramlarda şeýlep joşuny wadyň hemişe ýanlanyp durmagy soňra dörüjlük äleminde ýeni bir ýol üstünlikleriň ýaran bolmagyny ýüregimizden arzu edýär. Sag ol Muhammed ağa. Mehrbany ilişler, hormat tomuşaşlar, görüşmek diýäli siz Türkmen wasyly ýylymynda o waly sahnat gepleşigimizi tomuş etdiňiz. Gepleşigimiziň ahyrynda biz ýene bir ýoly ýetip gelýän täze 2020-nji ýyl täze ýyl bilen biz sizi ýene bir ýoly tüýsürekden gutlaýar. Goý täze 2020-nji ýyl 2021-nji ýyl ýaly düşümli, arysgally, bagtly ýyllaryň biri bolsun. Ýetip gelýän täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Elbetde bize aýdym aýtmakda, şagar ýazmakda, saat çalmakda, umuman ähli babatda nusgalyk mektep bolup duran arkadaş prezidentimize tüýsürekden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler elmedam rowaj alsyn. Siziň her biriňiziň maşgaly ojaklaryňyzda şaga gülküleri, ene huduly, Türkmen aýdym saadlary elmedama ýaňlanyp dursun. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçe hoş sag bolun, bayramlaryňyz gutly bolsun. Seher bilen hile sıkanda yarın, kara saçın olsun atar her yana. Asla batır teykün yörer ölüm, bir de baka gülüp gel kadar ölüm. Asla batır teykün yörer ölüm, bir de baka gülüp gel kadar ölüm. Aç yüreğim verem kalmasın arman, şirin zalim bolsun yarımı kurban. Yılgarıp yanıma gel kadar ölüm, aşık yüreğime ol yarsın derman. Yılgarıp yanıma gel kadar ölüm. Azavaydım pahalı olur, gönlüm dünyam alam ahır yağ olur. Tövürüğüm topor gıyım olur, kıyıların içinde ten kadar ölüm. Tövürüğüm topor gıyım olur, kıyıların içinde ten kadar ölüm. Aç yüreğim nerem kalmasın arman, şirin zanım bolsun yarıma kurban. Aç yüreğim nerem kalmasın arman, şirin zanım bolsun yarıma kurban. Aşık yüreğime ol yarsın derman, yılgarıp yanıma gel kadar ölüm. Aşık yüreğime ol yarsın derman, yılgarıp yanıma gel.